Türkmenistan'ın karantin zorluklarında barha köp adamda koronavirus yüze çıkarılýar. Ýurtda COVID-19 aladalarynyň çäginde girdilen hereket çäklendirmeleri para horluga ýol açýar. Türkmen howa ýollary pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň ýeni bir tapgaryny ýygyna getirmegi gözüňinde tutýar. Mundan 3 hepde ozal Türkiýeden watanyna getirilen türkmen raýatlary hökmany 21 gün möhletün geçendigine garamazdan henüz hem türkmen awadyň karantin zorlugynda göýberilmän saklanýar. Azatlyň habarçylary 13 aprelde getirilen 165 raýatyň arasyndan ýene-de 2 adamda koronawirusyň ýüze çykarlandygyny anyklamak başardylar. Ýa-da mundan öň gurungy gidýän uçury bilen getirilen raýatlaryň 5-sinde koronawirus tapylypdy. Şeýle-de olaryň hataryndan biri sağlyk ýagdaýlarynyň çylsyrylmaşmagy sebäpli aradan çykypdy. Garyndaşymyzyň türkmen awady, ýagny amy derýanyň çep tarapynda taýtlandyrylan karantin zorlugyna ýerleşdirilmegden bäri 24 güniň geçendigine garamazdan olar entegem öýlerine göýberilmedi. Olaryň arasynda ýene-de 2 adamda wirusyň tapylandygy sebäpli olary ýene näbelli möhlet içinde saklama kararyna gelinipdir diýip karantin zorlugynda saklanýan Aşgabatly bir raýatyň garyndaşlary 7-nji maýda paýtagtdaky habarçymyza gurrun berdi. Gepin gerdisine ýatlatsak 13 aprelde getirilen raýatlaryň bir bölegi amy derýanyň çep kenaryndaky karantin sebäpinde ýerleşdirilen bolsa, galan 50-den gowragy türkmen awadyň köpürli hastahanasynda taýtlandyrylan karantin zorlugyna uğradylypdy. Soňky topara girýän raýatlaryň ozaldan hem saglyk meseleleri bolup, olaryň aglabasy operasiýa üçin Türkiýe gidipdiler. Azatlyk 19 aprelde olaryň hataryndan bir aýal masgalanyň böwründäki näsazlygyň ýitileşmegi sebäpli aradan çykandygyny tasdikletmäge başarypdy. Galy berse-de soňky aýlaryň dowamında türkmen awadyň karantin zorluklarynda görnüşinden degişli medisina himayatynyň berilmänligi sebäpli azyndan 2 raýat onkologiýa hastalygy sebäpli ölüpdi. Ýokarky ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden onuň lewapdaky idaralaryndan şeýle-de türkmen awadyň köpürli hastahanasyndan resmi kommentariýa almak başartmaýar. Ýurtda ölüm hoply wirusyň ýeke ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetleri hem bular barada dymyşlygy saklaýarlar. Bu aralykda Türkmenistanda COVID-19 aladalarynyň arasynda halkary uçur gatnawlarynyň doly togtudylmagy bilen vilaýat we şäherara gatnawlary boýunça girdilen wagtlaýyn çäklendirmeleriň möhleti hem 15-nji maý çelini uzulduruldy. Bu barada Türkmen Awto Uloglary agentligi ma'lum etdi. Şol bir wagtda umumy gadagynçylygyň arasynda bildirilen talaplary berja etmek şerti bilen hepde bir näçe gezek uçur, otly we ýolukçy awtobus gatnawlary ýola goýuldy. Emma Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar bu çäkli mümkinçilikleriň ilatyň gatnaw talaplaryny ödemeýändigini, sorulýan dokumentleri bürokratik böwetler sebäpli wagtynda alyp bolmaýandygyny, munyň hem pary horlugy ýol açýandygyny belleýärler. Lewapdan Aşgabady uçur biletini almak üçin vilayatyň arastyçylyk we keselleriň ýaýramagyna gözegçilik gullugynyň binasynda koronavirus testini tapşyrmaly. Bu günler gullugyň günde ýüzlerçe adam test tapşyrmak üçin nowatdyr. Mundan ozal bolsa paýtagtda näme sebäpden barýandygyň barada degişlilikde saglyk idarasyndan, polisiýadan, häkimlikden ýa-da iş ýerinden kipilnama almaly. Diňe şondan soňra uçury bilet alyp bolýar diýip türkmen awatlylaryň biri 7-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyň türkmen awadyň aeroportundaky çeşmesi öňümüzdäki hepdeniň ortalarynda Dubaýdan ýöriti uçury bilen daşarda galan türkmen raýatlarynyň ýene bir tapgarynyň getirilmegine taýýarlyk görülýändigini aýtdy. Bu maglumaty garaşdy Türkmen News nesri hem tasdiklap, Türkmenistanyň Dubaýdaky konsulhanasynyň pasportynyň möhleti geçen türkmen raýatlaryna $150 Türkmenistana bilet satyn almagy teklip edýändigini habar berýär. Türkmenistan geçen ýylyň maýynda pandemiýa sebäpli halkary uçur gatnawlaryny toktatdy. Bu sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny aradan diňe 5 aýyň geçmeginden soň 2020-nji ýylyň awgustyndan başlap watanyna gaýtaryp başlady. Türkmenistanyň häkimetleri we resmi mediasy daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýygyna getirmek tertibini we möhletlerini öňünden yglan etmeýärler. Umuman bu meseleni düýbünden agzamaýarlar. Serhetleriň ýapylmagy bilen daşary ýurtlardan wagtynda dolanyp bilmedik türkmenistanlylar pulsuzlukdan kösenýändiklerini, türkmen wekilhanalarynyň hem himayet bermeýändiklerini aýdarlar.